Şeýleýän bir geçip oturup diňjiň alyp gerilýän ol ýüregiňden pyçak soklanýarlak bolup, dem almak istediňçe de hasken beter agyryp we bir kimindiň içinde zat bolmadykýarlak bolup ýitdiýän agyry sizde de bolandyr. Bu bolup geçen ýagdaýa prekardinal catch sindromy diýilýär. Aladetmem, ýürek agyrtýarlak gelse-de ol ýürek bilen baglanşykly däl, daşyndaky dokumalar bilen baglanşykly bolup biler. Bolup biler diýen sebäbi häzirki wagt içinde näme üçin we näme sebäpden bolýandygy bilinenok. Ýöne aýdylmagyna görä, döş kapasasynyň daşyny gurşaýan interkostal nerwlerimiziň dartylmagy sebäpli bolup biler. Şol sebäpden dem alanymyzda gapyrgalaryň giňeýänligi üçin agyry has hem artýar. Gynansaga munyň üçin anyk çözgüt ýok. Ýöne adatça bir näçe minitiň içinde agyry aýrylýar we käbir adamlaryň aýtmagyna görä, oturar ýagdaýda uludan dem almak agyryny çaltaýýar. Esasan yetkinjeklerde görülýär we ýaşyň oldukça aýrylýar. Garoçy yetkinjek görsäň çydamaly bolýar.